Diktator. Eziyet gören halkın içinden çıkıvam, huppat barını yuduvam, yine de öz halkını ve özgü milletleri malından, canından ve hukukundan mahrum edip bilen adam sıfatlıları berilen ad. Tarihte bolşuyaly häzirem bu diktatorlara has ýakynymyzda hem duş gelse bolýar. Emma bugün biz heniz ömür aýlygyny tamamlamadyk kiçijik diktatorlaryň dälle tarihte ýyzy galyran, hatda diktatorlygyň kitabyny ýazan şahsiýetleriň nädip bu işi ustatlyk bilen ýerine ýetirýänliklerini çintgemekçi. Ýagny nädip diktator bolmaly? Diktatorlaryň ählisi narsist, men özlerine aşa anamly, ähli zadyň merkezine özlerini goýýan, aşa açgöz, pursatçy adamlardyr. Emma diňe özüňe aşa anam diktatorlyk üçin ýeterlik däldir. Maksadyna ýetmek üçin we halky dolandyrmak üçin seni gollaýan gollawrlar gerek. Eýsem özüňe ananan halky ýyzyňa nädip tirkemeli? Nazileriň Fuhrer Gitleriň ömür beýany bu soraga jogap berjek diýe. Halkın gahar gadabından peydalan 20-nji ýaý we gollawar ýygyna. Hitler 20 ýaşlaryny sungut dünýäsinde öz ornuny almak isleýän we şol wagtlar göze başa düşmeýän, daşyndan feredilenine hiç ýyly liderlik häsiýetine eýe bolmaýan çepiklice surat geçti. Emma Birinji Jahan Uruşynda bir näçe gezek egindeşleriniň arasyndan ölmän sypmagy, onuň özüni saýlanan adam ýerine goýmagyna ýetirdi. Emma onu gollayan hiç kim yoktu. Şol wagtlar dünýäde şol sanla Germaniýada ykdysady krizis bilen bir hatarda gıtlyk we açlyk hökm sürýärdi. Halk aç, fersepilli. Pursatdan peýdalanan Hitler halkyň ýigrenç duýgusyna ýüzlenip, olaryň aýdyp bilmeýän zatlaryny uly meýdanlarda aýdyp, bu ýagdaýdan halky diňe özüniň halat edip biljekdigini anandyrýardy. Halk özüne aşa anamly bu adamy ýyzarlap başlapdy. Hitler'in goldowçulary ýa-da gollawarlary gün geçdikçe artýar we gitdikçe güýçlenýärdi. Emma näçe aratyram, ýagny söz usady bolsaňam, bu işin hötdetinden ýeki özüň başalyp çykmak mümkin däl. Onu öz hereketini dowam etdirmek üçin has ulurak hile gerekdi. Öz wepaly toparyňy gur ve markaňy döret. Hitler öz hereketini amala aşyrmak üçin harby, media, finans ve beýlek toparlaryň başyna özüne wepaly adamlar geçirýär. Buların arasında Hitler'in ve Nazileriň propaganda ministri Goebbels hem bardy. Goebbels Hitler'in fanatydy ve onuň mediadaky awryny galdyrýan yalançy ve yalanlaryň ustadydy. Goebbels yalan sözlerinizde ulu yalan sözlän. Sebäbi halk kiçi yalanlara garanyňda ulu yalanlara has köp inanýar diýip belläp geçer. Nazileriň nişany bolan şekil, jotdomurt, öz boluşly harby eşikleri ve Hay Hitler hereketi Hitler'e öz markasy üçin aýratynlyk berýärdi. Emma sen eýýäm garşydaşlaryň üns merkezinde. Olar nädip ýeňmeli? Özüňe hyýaly duşman saýla we duşmanlaryny ýok et. Diktatorlaryň ählisi halkyň gözünde gahrman bolmak we başgalaryny erwet görkezmek üçin hökmany suratda duşman bilen görüşen bolýarlar. Bu duşmanlarym halkyň bu agyr ýagdaýyna sebäp edip görkezýärler. Hitler ýewreýleri, Ugandanyň diktatory Idi Amin hindileri we Aziýalylary, Kaddafi Ýewropany halka duşman edip, olar bilen görüşen bolup, halkyň güýjüni we gollawyny arkalaryna alýarlar. Hökümeti alan soňlar bolsa, ähli garşydaşlaryny, hatda öz egindeşlerinden geljekde özüne hop talar gorkusy bilen ýeke-ýeke ýogyna ýanýarlar. Emma bularyň arasynda iň ussady Iran öňkü lideri Saddam Hüseyin'di. O liderliginiň 6-njy gününde ähli egindeşleri we ministrleri bir ýere ýygynaýar.
Ve olara yüzlenip öz hökümetini agdarmak isleýänleriň bardygyny we häziriň özünden körsät çykyp boyun almaklaryny isleýär. Olaryň içinden öňden dil duşulan biri çykyp özü bilen bilelikde zally oturanlaryň atlaryna agdap, Saddama we onuň hökümetine garşy agdarylşyp planlanmaklaryny aýdýar. Atlar agdalanlar bolsa näme bolýanyny düşünmeselerim zallan alınıp bir güne ýok edilýärler. Ve bu video ýazgy ähli ýere ýaýratylýar. Bu diňe ýöneköy halka däl, eýsem diplomatlara hem kimin başlykdygyny görkezýärdi. Emma gorkuýny dowamy diýir tutup rejimi dowam etdirmek üçin diktatora has başgaçarak taktikalarym gerek. Hemme ýerde bol we anamy ýok et. Süýgü ýa-da gorku diýip sorulsa, diktatorlar elmadama gorkuýyn saýalýarlar. Ve gorkyan adam hiç zady milt edip bilmeýär. Halkyň iň kiçik atlygyndan iň ýokarsyna çenli diktatora boyun bolmasa, olary iň agyr ýagdaýda jedalandyryp biljekdiklerini gönümel mediýaň süýle ýaýradýarlar. Gorkuýny diýri tutmak üçin bolsa, hemme ýerde gulaklary we gözleri bolýar. Dogan dogany, goňşy goňşyny yamanar ýal edip, halkyň öz arasyndaky ynamy ýok edýärler. Kim ananjagyny bilmeýän halk bolsa, çäresiz rejime boyun bolmaly bolýar. Bu misaly Stalin, Saddam, Kaddafi we beýleki ähli totalitar rejimlerde görmek bolýar. Rejimi güýçlendirmek we dowam etdirmek üçin eginleşilen jüwüsini doldurup durmasaň iri wiçden ýok ýanýarlar. Onu olara veriljek çeşmeni nireden tapmaly. Pul çeşmelerini döwletleşdir we wepalygy satyn al. Diktator bolsaň rejimiň hyzmatkarlary bilen paýlaşmagy bilmeli. Çeşme üçin bolsa, halkyň yer asty we yer üstü baýlyklaryny edaralary dol ýagdaýda döwletleşdirmeli bolýar. Kliptokrasiya ady verilen bu usula göre ähli çeşmelerden gelýän pullar rejimi we hyzmatkarlaryna akýar. Saddam'ın, Stalin'in ve Kaddafi'nin rejimi hem bu usulü ulanıp öz diktatura rejimine devam ettirdiler. Hukuki halka karşı taýyk edip ulanıp gıymıldan uğrundan par aldılar. Ýöne uzak wagtlap rejimi dowam etdirmek üçin we öz ideologiýany ähli halka hatda täzen etle kabul etdirmek üçin näme etmeli? Hakikaty ýoý, ýalany ýaý. Kaddafi bilim sistemasyny dolu ütgödüp, öz ýazan ýaşyl kitabyny mekteplerde okutdurup, hatda syna gymaldyryp, täze gelýän nesili rejimiň wepaly eskerlerine öwürmek başardy we şahsy kultuny 40 ýyl çemesi dowam etdirip bildi. Emma hakikaty ýoýma meselesinde Staliniň öňüne geçjek ýokmy diýen. Lenin ölenden soň başa geçen Stalin, ähli gazetler jurnallary we beýleki ähli media organlaryny hakikata karşı senzura bilen gadagan etdi. Gıtçılık vamy, derman yetmezçilik vamy, tebiğ helakçılık vamy. Buların ählisini ýaýratmak gadagan. Ukraina halky açlykdan gyrylýady. Emma bu maglumaty ýaýratmak gadaganly. Halkyň ähli habar berişleri işdeleri diňe rejimiň isleýän zatlar bilen doldurulýady. Muňa görä bolsa hemme zat güläli gullukdy. Gıtçılıktan halas olmak üçin agrosenagatın başına Marksist ve Leninist düşünce bilen ekinleri yetiştirmeye finansiyan bilimi ýoýan Lysenkowny getirdi. Onun ulanýan usullary halka hasam azyk yetmezçiligine, gıtçılığa ve ölüme getirdi. Stalin üçin bolsa hakikat ýa-da bilimin näme diýänigini ähmiýeti ýokdy. Onun üçin ilkinji we ýekete kriteriýa Lysenkownyň öz ideologiýasyna we rejimine wepaly bolmagydy. Stalin dini inanç hem ýa ýok etmeli ýa-da ýoýmalydy. Sebebi dini inanýan adam bu dünýä näme üçin geldik ýaly soralar berip bilýärdi. Beýle adamlar satyn almak kyndy we bular rejime garşy çykyp bilýärdi. Hudaýa derek özüni we rejimin öňde goýmak üçin bolsa, Pavliň hekaýesi ýaly dürli yalan hekaýelary halkyň aňyna sokýardy. Näçe mekir taktikalar ulansaňam, şu wagda çenli agdan diktatorlarymyzyň hiç bir rejimini has uzak wagtlap dowam etdirip bilmedi. Onu
rejimi has uzak wagtlap dowam etdirmek üçin näme etmeli? Yurdu dolluğunu türmeleştir ve nesilden nesile geçir. Dünyanın en yapık yurdu Demirgazy Karaýanyň diktatory Kim Il-sung 1950-nji ýyllaky söwgeşi hem bahane edip Juche düşünjesini döredýär. Juche düşünjesi biz bize yeter diýmek ve bu düşünjeye göre eger daşary ýurtlar bilen söwda ýa-da medeni gatnaşykda bolunsa millet ýa-da millilik ýeter diýip halk inandyrylýar ve ýurdun araçagy daşary ýurtlar bilen dolu kefilýär. Metbuat ve media diňe rejimiň propagandasyny edýär. Halkyň başga habar alyp berilýägi hiç bir şeşme ýok. Halk birigip ayaklanma diýaly adamlaryň bir ýerde jemlenişmegi we syýahatlar çäklendirilýär. Daşary ýurt mediasy geläýse, diňe gödöçülük astyna ruhsat berilen ýerlere gidip bilýär. Ol ýerlerde de garamaýa halkyň ýagdaýy görkezilmeýär. Kim Il-sungdan soň ogly Kim Jong-il geçýär ve ol mediany ulanyp rejimi hasem güýçlendirýär. Hatta mektep kitaplaryna ve media organlaryna özü baradaky hekaýalary ulahy sypat berýär. Oňa görä ol dogluny iki älem goşar we bir ýylda doganmyşyn. 3 heptelikke ýörep, 8 heptelikke geplenmişin. Howany hem kontrol edip bilýärmişin. 1500'den uğrap kitap yazanmışın. Golf oynanına dağı bir ronu şol bir topu 11 deşege bir vada salıp bilýärmişin. Kamil derecedeki imi singdirşil gomuna eýe bolunmak üçin tuvalede hem giden okmuşun. Hatta hamburger hem oylap tapan şolmuşun. Bu propaganda usullar ulanyp rejim eýen 3 nesil bäri dowam edip gelýär. 65 ýylyň netijesinde ýadryny güýje eýe bolmagy Demirgazy Karaýany elde girmesiz ýagdaýa getirdi we rejimiň dowamatyna dowam goşdy. Azap geçen maglumatlarymyz 2021-nji ýylda Netflix'te ýaýlama berilen 6 bölümlik serialyň gysgaça beýanydy. Tarihtaky bu ýoğul tiranlar baradaky has içkin maglumatlary belkem soňky bölümlerimizde tomaşa edip bilersiňiz. Jemle aýdanmyzda nädip diktator bolmak bilen bagly maddalar agzap geçdik. Ýöne kimiň ýa-da kimleň diktator bolup biljekdi baradaky soragyň jogabyna her kim diýip jogap berse bolýar.